Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 4-nji fevraly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny şu gepleşik taýýarlanýan wagtyna prezident 6 güniň dowamyny 3-nji gedek mara bardy. Bu saparlar ilaty howatyrlandyrýar diýen atlan çap edilen habar çekdi. Bundan başga marlylar aýazlyk üçin ýa-ni suw joşmalaryndan aladalanýar diýen atlan çap edilen habarmy köp okalypdyr. İnternet ýeňillikler barada habardan soň Türkmen Telekom'un Mardaky darasyna müňlerçe adam bardy. Rus dumasynyň başlygy Türkmen mejlisine çykyş etdi. Özara gatnaşyklary tariflat diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okalanlaryň ýokary başlaryna durýar. Şeýle-de Türkmen temasy bolmasada mobil izlenenleriň garnaşlary Putin'e bit we bir sebäpli ýüz tutdy diýen atlan çap edilen habarymyz köp okalanlaryň beýaşligine ýerdi. Hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Ýurtda bir ýyla golay öň geçirilen prezident saýlawlaryndan soň täze ýaş we döwrewap pikirlenmegine umyt baglanýan ýollaşynyň häkimiýet başyna gelenligine garamazdan Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar, giň korrupsiýa tas öňkü ýaly saklanyp galýar. Dünya ýurtlarynaky korrupsiýa derejesine gözegçilik edýän halkara uramanyň hasabatyna Aşgabat ýene-de iň yaramaz ornaky ýurtlaryň hataryna, ýagny korrupsiýanyň güllep ösýän ýurtlarynyň biri hökmüne görkezildi. Şu aralykda ýyl geldikçe barha köp adamyň ýurtdaşyna gitmek we şol ýerde gazanç edip maşgaleklemek çykalgasyna umyt baglamagy raýatlaryň ýurdun esas dokumentini, pasportyny almagynyň hem uly nowatlar para peşkeş bilen utgaşmagyna alyp geldi. Emma häkimiýetler bu ýagdaýlara hiç ýyly resmi düşündiriş bermeýär. Bu temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Döwlet migrasiýa gullugynyň Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki edarasynyň raýatlara biometrik pasportlary taýýarlap berýän bölüminde adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Şol bir wagtda ençime raýat käbir migrasiýa işgärleriniň paranyň öwezine pasportlary nowatsız has gysga wagtyň içinde taýýarlap berýändigini aýdýar. Biometrik pasporty almak üçin resmi namalary kabul edýän bölümde ýörite enjam dur. Raýatlar resmi namalaryny şırmak üçin bu enjamdan talon almaly bolýarlar. Şu gün bu enjamdan talon alan raýatlara şu ýylyň 12-nji maýynda nowat berilýär diýip Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 2-nji fevralda aýtdy. Nowatlaryň artmagyna ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň sanynyň köpelmegi sebäp bolýar. Ilat arasynda biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeketäk resmi nama hökmünde kabul edildi. Şeýlelikde ondan ozal ýurtda hereket eden içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadagynçylyk girdildi. Bu aralykda biometrik pasport almak üçin migrasiýa edarasyna baran lewaplaryň ençemesi migrasiýa gullugynyň käbir işgäriniň pasporty has gysga wagtyň içinde taýýarlap berýändigini hem aýdýarlar. Bu hyzmat üçin raýat $200 para bermeli bolýar. Şol bir wagtda habarçy häkimiýetleriň Lewawyň migrasiýa edarasyna Ahal welaýatynyň işgäri iýermek arkaly para peşkeşiň öňüne almaga çalyşýandygyny, ýöne bu usulyň hem oňy netije tapmaýandygyny aýdýar. Meselem Aşgabatyň halkara aeroportundaky bir migrasiýa şäheri daşary ýurtdan gelýän bir raýata Lewapdaky migrasiýa bölüminde bir hyzmat bolsa çekinmän maňa jaň edäýi diýip öz telefon belgisini berýär. Bu raýat ýa-da onuň tanyş bilişleri gysgaly biometrik pasport edinmek isleýände nowatlary görüp ýanky migrasiýa şäherine jaň edýär. Ol hem Lewawyň migrasiýa edarasyndaky tanyşyna jaň edýär. Şeýlelikde şol raýatyň resmi namalary 2 günde kabul edilýär we onuň biometrik pasporty bir aýda taýýar bolýar. Munun üçin raýat $200 töleýär. Netijede ähli problema pul bilen çözülýär.
Diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz aýtdy. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Lewapdaky bölümünden kommentariýa ýa-da goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne Lewabyň migrasiýa edarasynda para berimiň bardygy barada habarçylarymyz we türkmenistanlylar mundan ozalky ýyllarda hem habar beripdiler. 2021-nji ýylda Lewaplylaryň ençemesi migrasiýa gullugynyň käbir işgärleriniň paranyň öwüzine pasportlara has gysga içinde taýýarlap bermegi açyk teklip edýändiklerini aýdypdy. Lewabyň migrasiýa edarasynda biometrik pasportlaryny almak isleýän raýatlaryň uly nowatlarynyň döremegi ilatyň daşary ýurtlara köpçülikleýin gidýän döwründe ýüze çykdy. Şol bir wagtda häkimetler ýurt raýatlarynyň iş gadanç gözleginde şol tanda oku üçin hem ýurduň daşyna çykmagynyň ýoluny baglamak üçin hem tagalla edip gelýärler. Geçen aýda Aşgabatda habarçylarymyz häkimetleriň 40 ýaşa ýetmedik aýal gyzlaryň ýurtdan çykmagyna päsgelçilik döredýändiklerini habar berdiler. Mundan başga da soňky ýyllarda büdjet işgärlerine biometrik pasportlarynyň möhletini uzaltmagyň hem gadagan edilýändigi barada adatlyk ençeme gezek maglumat berdi. Gepler Adatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemininiň ýartyny. Gepleşiklerimizi türkmen urus gatnaşyklarynyň aýdyňlaşdyrylmaýan taraplary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Ýanwar aýynyň içinde urus padşalygy bilen öz topragyny goran türkmenleriň arasynda bolan ganly söýüşleriň Göktepede yerli halkyň köpçülikleýin garylmagy, ýurdun 1991-nji ýyla çenli urus koloniýasyna öwürilmegi bilen tamamlanan uruşyň 142 ýyllygyna gawat Türkmenistany türkmen urus gatnaşyklarynyň taryhyny birden onlarça urus resmisi tapara geldi. Urus goşunlarynyň öz ýurduny goran türkmenler wagtdaky ýogullygynyň ýene bir misalyny Gadabat kırgınçylygyna hem şül 150 ýyl bolýar. Emma bu arada ne Aşgabat ne de Moskwa dilýärýär. Mundan başga Türkmen gaz bilen Gazpromyň 2009-njy ýyldaky töleg dawalary, beýle ýagdaýlaryň ýene gaýtalanmak ähtimallygy barada hem hiç zat aýdylmaýar. Synçylar Kremliň Türkmenistan bilen aradaky hyzmatdaşlyga gaýtadan uly gyzyklanma bildirmegini, Ukrainada başlanan uruş sebäpli barhakan özüňelige düşýän Moskwanyň Sewitdäki täsirligini ýitirmekden ören arada galmagy bilen baglanşdyrýarlar. Şol wagtda synçylaryň käbiri iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň taryhyna kolonial döwrüň däli şunyň gözü bilen seretmeliligini belliýär. Ýatlasak, Russiýanyň döwlet dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin geçen aýyň aýagyny Türkmen mejlisine eden çykyşyna Türkmenistan bilen bu diýilýän hyzmatdaşlygyň nähili amal ediljekdigini aýdyňlaşdyrmady. Şunyň bilen baglykda adatlyk Türkmen urus hyzmatdaşlygynyň gaýtadan Türkmenistanyň däli eýsem Russiýanyň zerurlyklary esasynda güýçlendiriljek bolmagyna yerli synçylaryň nähili garaýanlygy bilen gyzyklandy. Ozalky diplomat Nur Muhammed Hanahyň pikirçe Rus resmileriniň ýanwar aýyny Aşgabat eden görülmedik derejedäki köp adamly saparlary barha köp özüňelige düşýän Moskwanyň mümkin bolan postsovet ýurtlaryny özünden daşlaşdyrmazlyk tagallalary bilen bagly. Orçeýdiň etýän hereketi birinciden Orta Aziýa döwletleriniň hem Ukraina bilen bagly meselesi boýunça Orçeýden ýüzüni öwürmesin diýip etýän hereketi. Ondan ikinciden bir Orçeýdiň şu Orta Aziýa döwletleriniň üstünden Günorta Aziýa, Afrika ýurtlaryna käde ýol açmakda ulanmakçy bolýan bolsa gerek diýip pikir etýän. Diýip Hanav telefon gurulmagyny aýtdy. Bolgariýada ýaşaýan türkmen ykdysaçysy Anadurdy Haziýewiň pikirçe şuň kunny girilden sanksiýalar bilen baglykda ykdysat çökgünligi ýeňletmek üçin Russiýa öz önümleri we hyzmatlar üçin täze bazar gözlemegi mezur bolýar. Rus ýolbaşçylaryny Merkez Aziýa ýurtlaryna täze garamagy hut sanksiýalar mezur etdi diýip Haziýew pikir edýär. Türkmenistan barada aýdylanda bolsa bu ýerde siýasy faktor hem bar. Belli sebäplere görä Berdimuhammedow maşgalasynyň rejimi Günwatarda dolu goldaw tapmaýar. Günwatar Aşgabatdan ozaly bilen jemgyýetiň demokratiýalaşdyrylmagyny talap edýär. Russiýa muny talap etmeýär we bilermenleriň käbiriniň pikirçe Türkmen tandemini dolulugyna goldaýar. Diýip Hajiýew Azatdyň soraglaryna ýazmaça beren jogabynda aýtdy. Türkmen Rus gatnaşyklaryny şu güniň reallyklарyndan seretmelidigine aýdan Hajiýewiň pikirçe
Merkezi Aziýa ýurtları SSR dargaly bäri öz ösüşlerinde Gunwatar, Russiýa we Hytaý ağırlygynda galdy. Uzak wagt bäri Tebitde iň uly ykdysadyata ýa bolmagyna we Ewraziýa ykdysady bilelisindäki liderlik roluny garamazdan Täjikistan, Türkmenistan, Özbekistan ýaly ýurtlaryň strategiki hyzmatdasy bolsa-da, Russiýa Merkezi Aziýadaky ykdysady gatnaşyklaryny ýeterlik derejede üstürüp bilmedi we bu ýagdaý Täjik prezidentiniň Moskwany Tebitin ýurtlaryny sindem Sowet döwründaky ýaly çemilesmekde tanqidlamagyna getirdi, diýip türkmen ykdysaçysy bellidi. Elbetde bu şertlerde iki ýurduň özara ykdysady gatnaşyklary üstürmegi we çuňlaşdyrmagy iki tarapda peýdaly bolup biler we bu Türkmenistanyň ykdysadyetiniň käbir pudoklaryny ösüş itergesi bolup biler diýip ykdysaçy pikir edýär. Mysal üçin, akylly başly çemilesilen ýagdaýynda awtoulog we gämi gurulşy, derman önümleri, ýa gözleg, newit we gaz pudogunda şeýle hyzmatdaşlyk edilip biliner. Sol bir wagtda Rus kompaniýalary, käbir Gunwatar kompaniýalary ýaly Türkmenistanyň uly gurulşyk toplumy aňsat we çalt uly möçberde we gözükçüliksiz pul gazanyp boljak ýer höküminde seretmegi dowam etdirýärler diýip ykdysaçy aýtdy. Hajiýewiň Türkmenistanyň Rus işgörler üçin aňsat pul gazanlayan gurulşyk meýdançasyna öwrilmek ähtimallygy baradaky pikiri bilen Hanaf hem alalaşýar. O bolbiler. Näme üçin diýseňiz, diňe soň hereketler däl. Öňem ha Matviyenka dagyn şo ýerde Türkmenistanyň onuň eýleki bir regionlardan ýöne umumy öň Türkmenistan Orsiýet daşyndan sinetýär bu döwletten hemmesine. Ýa-ni Türkmenistanyň Türkiýanyň nähili pul gazanan barada. Pul ýumok ýagdaýyny bu zatlary gören soň şeýdip Orsiýadan tolerýaly Türkmenistany ulanır diýip pikir etýär. Türkmenistanyň Russiýa halkary sanksiýalaryndan sowulmak wawatyny edip biljek kömek barada aýdylanyny bir ýerde köp sorag bar diýip anadyrdy Hajiýew. Türkmen rejiminiň aýratynlyklaryny nazarda tutman bolmajakdygyna hem ünsjekdi. Birinciden ol Türkmen rejimi ören we ören gorkak. İkinciden Türkmenistanda Russiýanyň soňky günde mätäslik çekýän önümlerini öndürýän ýokary tehnologiýaly önümçilik pudoklary ýok. Üçünciden Türkmenistan durmuş hyzmatlary tehnikasynyň, ýagny haladinliklaryň, tozan sorucularyň we suňy meňzeşleriň importyny özünde kompýuterlary we telewizorlary öndürmek üçin harby pudokda hem ulanylýan çipleri bolan elektron enzamlarynyň satyn alynmagyny birden ýokurlandyrdy diýeliň. Bu önümçülüklerin kuwatynyň birden güýçlenmegi sol sanda yerli bazaryň sarp edijileri üçin bolanda hem şo wada şüphe güman döredir diýip ykdysaçy pikir edýär. Şeýle-de Hajiýew Türkmenistanyň newit gaz we beýlik pudoklaryny öz enzamlaryna satýan Gunwatar kompaniýalarynyň şertnama baglasyn wagtlarynda hemisi gaýtadan eksport etmek meselesini nazarda tutýandyklaryny belliýär. Bu Türkmenistanyň Gunwatarly hyzmatdaşlarynyň öz enzamlarynyň mundan beýleki ulanysyndan hemisi habarly boljakdyklaryny aňlaýar. Mundan başga Gunwatar sanksiýalaryndan aýlanyp geçmek üçin ören ötün bank ulgamy gerek we Türkmenistanyň bank ulgamy ören gowsak bolmagynda galýar. Uly meçwerlerde amala asyrylýan islendik bank amaly şüphe döredir diýip ykdysaçy pikir edýär. Türkmen statistikasy sanksiýa girdilen önümleriň importynyň ösüşi bilen bagly maglumatlary gizlese-de, daşary ýurtlar bu hili ýaşrynlygy ýüz urmaýarlar. Şu sebäpden sanksiýalardan sowulup geçmek finansygynyň üstü uzaga gitmän açylar. Hajiýew Berdimuhamedowlaryň Gunwatar sanksiýalaryny bozmagy hit edip biljeklerini o diýen ynanmaýar. Sebäbi bu odaly bilen olaryň öz bähwitlerine zarba urar diýip pikir edýär. Mysal üçin Russiýa garşy girdilen Gunwatar sanksiýalary Aşgabat tarapyndan bozulan ýagdaýynda Berdimuhamedowlaryň bank hasaplary we emlakleri doňdurylyp biliner. Berdimuhamedowlar maşgalasynyň agzalarynyň hereket azatlygyny, prezident uçurunyň tehniki hyzmatlary üçin zerur bolan enzamlaryň satyn alynmagyny, Gunwatar banklarynda türkmen serişdelerine gadaganyk girdilip bilinir diýip ykdysaçy pikir edýär. Şunun bilen baglykda odalam özüni dünýäden üňeleşdirenligi aýdylýan Türkmenistanyň Russiýanyň üňeleşdirilmegini gowşatjak bolup Aşgabaty hassa gözden saljagyna inanmak kyn. Şu sebäpden Hajiýew Türkmenistanyň Russiýanyň islenlik haýyşyna özüniň öňkü ýyllarda ussatlarça ulanan tutarygy, ýagny özüniň oňyn bir taraplyk durum bilen jogap berip biljekdigini belliýär. Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky öňkü elçisiniň pikirçi, şu ýyl Rus paçalygynyň Türkmenistany güýç bilen basyp alanyna
142 ýyl bolýar we Moskwanyň Aşgabatdan bu gyrgynçylyk üçin ötünç sorama gerek. Onun pikirçe belki Rus hökümeti Göktepe gyrgynçylygynyň 150 ýyllyk bellenenine padşa döwrüne şular ýaly ýagdaý bolupdy diýip Türkmenistanyň ötünç sorar. Ýöne beýle ötünçüň asla sorulmalygy hem mümkin. Bu arada pikir etýän hakykatynda Münha Göktepeň 150 ýyllygyna şu mahal 142 ýöne 150 ýyly hasam bir ýükdeşik bellener diýip pikir etýänler. İň bolmanyna şonda da Orsun hökümeti şu ötünç sorap padşa döwrüne şular ýaly ýagdaý bolupdyr diýip eçen sorar diýip pikir etýän. Ýani şeýleňiz ýöne şonda da etmeligi mümkin. Orset dolar bir bular ýalda da kän bir ötünç sorap beren döwletler. Öňkü diplomat iki tarapyň hem bu waka barada çuň kunny hyzmatdaşlygyň giňeldilýän wagtynda hem dymmagyny gatnaşyklaryň ýürekden bir-birege hakyky hormat syýlag esasyna gurulmaýanlygynyň bir alamaty hesaplaýar. İki tarapyň hem bu wakada bara kesini çıkarmayanın sebebi yine de şol Orsiýanyň özüni agy hökümine görmegi. Türkmenistan bolsa Kreml diýilene gorkudan çykyp bilmezligi bilen bagly. Men şeýle diýip pikir etýän. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemininiň ýartyňy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 26 ýanwarda gowy çekýän raýatlaryň ähli gerek zatlar bilen üpçün edilmegini tapşyrdy. Ýöne soňky 30 ýylda hiç wagt yerine ýetirilmedik tapşyryklaryň nähili yerine ýetirilmeligini, döwletiň o huzulyk syýasatynda hakykatda nämäniň üýtgediljekdigini aýdyňlaşdyrmady. TDH-nyň maglumatyna görä bu tapşyryk sewitlerde pagtanyň öňürleýän mesörini hassa artdyrmak maksady bilen berildi. Şol wagtda gol çekilen kararda öňkü iki prezident döwrüne pagtaçylykda döredilen emel kynçylyklar ýa-da netijeliligin peselmeginiň hakyky sebäpleri, daýhanlaryň bazar kanunlar esasyna däli Sowet döwrüne ýaly erksizlikde, pes gazançda saklanýan barada hiç bir zat aýdylmady. Adatlyk bilen söhbetde şolýan daýhanlar ýyllar boýy suw, dökün, tehnika ýetmezçiliginden, munyň üstüne döwletiň satyn alyş narhlarynyň juda pes bolmagyndan, şeýle de dowamly ýokardan berilýän buýruklaryň, görkezmeleriň, dawaraly çäreleriň ýetirýän ziýanyndan, erksizlikden zeýrenýärler. Eýsem 3-nji prezident döwrüne o huzurlygynaky ýagdaý üýtgäp bilermi ýa-da onuň gowluga tarap üýtgemek üçin hakykatda nähili çäreler görülmeli. Adatlygyň habarçylary şu we beýleki soraglar bilen ýerlerdäki daýhanlaryň, kärenneçileriň we başga eklenji bolmadyk adamlaryň özlerini ýüz tutdy. Eýsem täze prezident o adamlaryň durmuşyny gowlaşdyrmak isleýän bolsa, o huzurlygyna nähili özgörüşlikler geçirilmeli. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertinde ulaşan o adamlary hökümetiň ýagdaýy düzeltmekçi bolýanlygyny o diýen anonymlyklaryny bildirdiler. Egerde hökümet ýagdaýy düzeltmekçi bolsa, soňky ýyllarda adamlaryň aglaba böleginiň, onda da hakyky daýhanlaryň ýüzüňiz bolan kösençlikleriniň arasynda olaryň ellerindäki poturat ýerlerini alyp, ol ýerleri köprek para hüdürlän telekeçilere geçirmezdi diýip bir daýhan aýtdy. Türkmenistanyň o huzulyk özgörtmeleri başda daýhanlary mümkin bolýança az. 1-2 hektar poturat ýerini bermekden başlandy we garaşsyl hünärmenler ençe meýillap ýeri has köp we uzak möhletli bermek pikirini öňe sürenlerinden soň ol ýerleri alyp iş başarjak adamlara bermek haýwaty atylyp başlandy. Şeýlelikde bergil çykýan ýa-da kän gowy netije görkezip bilmeýän daýhanlar ýerlerini eýgermezlikde aýplandy. Bu aýplamalar az ýerli daýhanlaryň köpüsiniň yerlerinin 30-40 hektardan başga adamlara berilmegine esasly bahana boldy diýip hünärmenler aýdýar. Adatlyk bilen gürleşen marly daýhanlaryň birnäçesi öz ýerleriniň ömründe daýhançylyk etmedik adamlara, daýhançylykdan başy çykmaýan telekeçilere para almak arkaly geçirilenligini gurrun berdiler. Yerleri ellerinden alınman galan daýhanlardan her ýyl suw ýetmezçiligi sebäpli küçgedek nasos döwüldi bahanasy bilen pul ýygnaldy. Buğdaýyň we paxtanyň döwlet satyn alyş narhynyň ujypsyz bolmagy dürli bahanalar bilen ýygnalýan pullary eýgermedik daýhanlaryň ellerini işden sowatdy diýip bir-birinden bihabar birnäçe kärendeşi şol bir kösençliklerden zeýrendi.
Yer eýleriniň tasdiklamagyna görä öten ýyl kärinde yerleriniň köpüsinde ýetişdirilen paxtalaryň hem bir ýüze ýygylman galdy. Olar munyň sebäbini ýygymçylara her kilogram paxta üçin tölenýän 30 teňäniň juda az bolmagy, paxta ýygyp gazanylýan puluň çağalaryň çörek puluna hem ýetmezligi bilen düşündirýärler. Paxtaçylar potrat yerlerinde paxta ýygyp gazanç etjek bolanyňdan başga iş etseler, has düşebüntli hasaplanýandyklaryny aýdarlar. Potratçylaryň arasynda yerlerine bir ýylyň içinde zordan bir gezek suw tutandyklaryny, onuň hem ýeriň ýarsyna ýetip, galan ýarsyna ýetmänligini aýdanlar hem köp diýip habarçymyz aýtdy. Potratçylaryň sözlerine görä, guruplara hasaplanýan hojalyklaryň arasynda kärinde yerlerine paxtanyň, buğdaýyň gapdalyndan mal otlaryny iýimlik däneli ekinleri ekip, nasosça ova başlygyna para vermek bilen ekinlerini 3-4 gezek suwarýanlary hem bar. Pul talap etmän zeýkeşleri gazyp, şor suwlary aktyran bolsalar, ýuwuş suwuny tutmagy mümkinçilik döredip, yerleriň şorlanmagyna garşy göreşen bolsadylar. Ilkinji prezidentimiz Saparmurat Niýazowyň döwründe bir ýyl edişi ýaly birje edip daýhanlaryň paxta, buğday puluny artdyryp beren bolsadylar, onda adamlaryň üstünde hiç bir başlyk hem gerek bolmazdy. Özleri ähli paxta hasylyny ýygnap alardy diýip azatlyk bilen söhbetdeş bolan kärendeçi giň aýran para horlukdan zeýrendi. Häzir nire teretsen ellerini serip pul dilýärler we suw bermän döküni gerekli mukdaryndan az berip, ýene gerek bolsa plança möçberde para pul sorap yerleri şorlatdylar, adamlaryň yere bolan höbesini gaçyrdylar diýip olaýtdy. Birje döwründäki ýaly daýhanlaryň puluny ýetirseler we hakyky köne daýhanlaryň potrat yerlerini gaýtaryp berseler, onda daýhanlaryň özleri bol hasyl almagy höweslener diýip habarçymyzyň söhbetdeş bolan adamlary ýetasy meseleniň yerleri hakyky ýerde işlejek adamlara däl, häkimlikde tanşy pulu bolan adamlara bermek daýhanlary teknika dökün suw bilen üpçün etmezlik bilen baglydygyny aýtdylar. Azatlyň mundan öňki ýyllarda söhbetdeş bolan daýhanlar hem yer suw, dökün we teknika, narh, töleg meseleleri dogry çözülse, galan zady daýhanlaryň özleriniň etjekdigini aýdypdylar. Her söhbetdeşler hem şol pikirleri gaýtalaýarlar. 4 tonna paxta, buğday hasylyny ýygnap alyp çekdirmäge baranyňda ilki bilen hapasy, soň çyýlygy diýip terezde kiýläňden ýonyp, barjadan adabyny ýere gömmeseler, häzirem bir pille has gowy bolardy diýip adamlar aýdýarlar. Azatlyň lewapda kawarçysynyň gurlaşan adamlar hem gowy hasyl almak üçin ilkinji nowatda zerur şertleriň döredilmeligini aýtdylar. Häkimetleriň her ýyl önüm öndürjüler üçin ähli mümkinçiligiň bolanlygy, gowy şertleriň döredilen nuwarada gaýtalýan sözlerinden tapawutlykda daýhanlar o huzurlygyň şertleriň juda yaramaz bolmagyndan, gurok gelen ýyllardaky suwupçynçylygynyň kän şikaýet edýärler. Gowy hasyl almak üçin meselem berilmeli dökün wagtly berilmeli. Emma döwlet dökünü ýeterlik bermeýär. Suw, teknika üpçünçüligi meselesi hem şeýle. Egerde döwlet öz sunalan işlerini etse, onu gowy hasyl alyp bolar diýip ikinji habarçymyzyň birinji söhbetdeş bolan daýhan hem sözüni üpçünçülikden we şertlerden başlady. Köne daýhançylyk tejribelerinden uğralynsa, ekin ekiljek ýerler güýüzde sürülmeli. Türkmenler ýerini güýüzsür. Güýüzsürmeseň ýüzsür diýärler. Dekabr aýynyň birinde hemme ýerler sürülip, sürülen ýerler kış faslynyň aýaly howasyna doňsa, hasyl gowy bolýar. Emma ekin meýdanlaryna seretseň, şuňlara çenlik hem sürülmedik ýerler bar. Gowaça çöpleri çapylmadyk, arasalanmadyk ýerler hem bar diýip ýene bir kärenneçi Saparmurat Niýazow döwrüni ýatlady we o mahallar ýerleriň 28-nji noýabrdan soň sürdürilenligini bellädi. Bu häkimetde ýerleriň sürüm işleri ýanwaryň 5-inden başlanýar. Hanha, aýyň 10-ndan aýaly howa gelip ýerler doňdy. Teknika häzir sürüm işlerini geçirip bilmeýär. Mundan soň sürülen meýdanlaryň hasyrlylygy pes bolar. Emma bu problemi barada hiç kim dilýärmeýär. Näme üçin diýip azatlygyň söhbetdeşi sorady we öz sorawyna özü jogap berdi. Adamlar muny aýtmaga gorkýarlar. Egerde yerler wagtyna sürülse, onu agdarylan yerler ýaklaýar. Ziyanly mörmöjekler ölýär diýip ol sürülen we doňan yerleriň gowulanýanlygyny, Türkmenistanyň birinji problemanyň yerleriň wagtyna
sürülmezligi bilen baglylygyny ýytady. Ýöne yerlerin wagtynda sürülmezliginden başga daýhanlar ýene bir möhüm mesele erkinlige we münasip kazanç meselelerine hem öňse çekdiler. Owa adamlaryna ilkinji nowatda erkinlik we yeterlik girdeji almak mümkinçiligi berilse, uly kömek bolardy. Häzir daýhan ýylda bir gezek hasyl alyp döwlete tapşyrýar we ujypsyz pul alýar. Şu sebäple onda plany doly tapşyrmagy hiç hili höbet ýok. Hasaplap görseňiz, dahot ýyllyk girdeji 8.000 10.000 manat aralygynda, şol dahody 10 ay bölüňde her aýa 800 manatdan düşýär. Bu daýhanyň görýän, çekýän azabyna degmeýär diýip habarçy bilen gürleşen daýhanlaryň biri ýygymçynyň zähmet hakyny hem yer eýetiniň töleýänligini sözüne goşdy. Şeýle dol daýhana döwletiň goldaw bermelidigini, buğday orlandan soň her daýhana 1 ýa-da 2 hektar yer bermelidigini, emma olaryň yerleriniň alınıp täsirli adamlara berilýänligini, buğdaydan boşan yerleriň hem prokuraturynyň goldaýan adamlaryna paýlanýanlygyny, gowy çeken daýhanlara özleri üçin azyk ekinlerini ekmäge mümkinçilik döredilmeýänligini aýtdy. Daýhan hiç kime gerek däl. Buğday hasylyny ýygnap alan soň şaly, käşir ekip hasyl alýan raýatlar bar. Ýöne hut daýhana berilmeýän ýaňy aýdanym kolhoz başlyklary yerleriň her hektaryny 20.000 satýar. 4 aýlyk ol ýeri satyn alan kärendeçi tä göz paslynyň soňky aýyna çenli pidalanyp bilýär. Daýhany höweslendirme üçin hiç hili alada edilmeýär. Şu sebäpden bolany bolsun diýip daýhanda höwes galmady diýip Azatlyň söhbetdeşi sözüniň üstüne getirdi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan hünärmenleriň biri merhum akademik Recep Bayramowyň 1990-njy ýyllaryň başynda owa hojalygyny üýtgedip gurmak üçin şol wagtky prezidenti hödürlän programmasyny ýatlatdy. Şonda akademik paxtaçy daýhanlaryň erkini özlerine bermek, owaçanyň tohumluk çygydynyň başlap paxta hasylynyň satywyny çenli ähli ıhtiýary daýhanyň öz erkine bermek meselesini gozapdy. Eger döwletiň egirme dokma fabrikleri üçin paxta gerek bolsa, döwlet ony daýhanyň razylygy bilen dünýäniň kesýetlen bahasyndan satyn almaly. Eger daýhan döwlete ýetişdiren paxtasyny satmak islemese, onuň muňa hem haky bolmaly. Döwlet daýhandan diňe ýeriň ulanylanylygy üçin bellenen salgyda almaly. Daýhan diňe şu ýagdaýda ýeriň hakyky eýesi bolup biler diýip Recep Bayramow aýdardy. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň owa huzurlugynyň problemler baradaky gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň owa huzurlugyna yglan edilen özgertmeler we olaryň başa barmalygynyň sebäpleri bilen ýakyndan tanyş hünärmeniň adatlygy aýtmagyna görä, şol döwürde Sapar Murat Niýazow akademik Recep Bayramowyň bu teklibini düýüpden gollamady. Hünärmeniň bu aýdanlaryny şol döwürde Sapar Murat Niýazowyň egindeşleriniň biri bolan Nur Muhammed Hanaw hem tasdikleýär we prezidentiň eger daýhanlara bular ýaly erkinlik görsek, onu halk baýap bize tawin bolmagyny beseder diýmegi gowy görendigini aýdýar. Şeýle de hünärmen Recep Bayramowyň 2015-nji ýylda öýdara söhbetdeşlikde aýdan sözlerine salgylandy. Eger de şol döwürde 1992-nji 96-njy ýyllarda daýhanlaryň erki özüne berilen bolanyny olar häzirki ýaly universitetler paýta planyny dolup bilmän müňlerçe hektar suwarymly ýeriň hatardan çykmagyna sebäp bolmazdy. Agaltyn ýetişdiren daýhan bu derejede garyp düşmezdi. Daýhanyň hiç ýyly erki ýok. Gogoçany haçan ekmeli, haçan paýtany ýygmaly. Bu işleriň gününü hem prezident kesgitleýär. Beýle ýagdaýdaky owa huzurlugyna netije gazanyp bolmaz. Bu birinciden daýhanyň büdjetini uludaýan, ikinciden döwletiň özüne de uly peýda getirmeýär diýip hünärmen Recep Bayramowyň sözlerini mysal getirdi. Akademik Bayramowyň pikirçi, bu ýagdaý owa huzurluk tehnikalarynyň eýetçilik gözü bilen garalman soň çalt hatardan çykmagyna we ýok bolup gitmegine getirýär. Ol owa huzurlugynaky ýagdaý diňe daýhany öz hasylyny erkin satmagy ruhsat berilen ýagdaýyna düzeler diýýärdi diýip Azatlyň söhbetdeşi aýtdy. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler barada sizde nähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize ýazyp hem telefon edip hem öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýäris.
Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň solkunlaryndan aýrylmaň.